Bismillahirrahmanirrahim. Mehbubumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolon, eyemiz bolon Allah Tebareke ve Teala'nın yaxşı adlarının gurrunu musulman doğulları. 30-cı adı Huday Teala'nın yaxşı adlarından El-Adil Celle Celaluhu. İmam Muhammed Gazali aytiye, adil diyen Huday Teala bir zati ki özünden edalet işlediriye. Zulmo, ol jawru zulmo ters olan işleri. Bir adamın edaletini tanıyacak bolsan, onun adilligini bilecek bolsan, edaletlerini görmeli. Edaletini bilecek bolsan, etyen işlerini fikretmeli. Edalet näme diýdigi? Her zady öz asleh bolan, özüne gelişýän ýerine goýmaklyga edalet diýilýär. Her zady goýmaly ýerine goýmak. Hudaý Taala adil, yani etyen işlerine fikredeyli. Cahane hestini yaradıptır. Ya seni meni yaradıptır. Her zady da goýmaly ýerine goýupdyr. Meselen şu mahal Hudaý Taala yeri yaradıptır, suwu yaradıptır, hawany yaradıptır, göňü yaradıptır. Yeri aşağımızda goýupdyr. Gasrak üstünde felak eder ýalap. Yerin üstünde suw goýupdyr. Suwun üstünde hawa goýupdyr, hawaň üstünde göň goýupdyr. Fikret indi tersine bolanmasa näjere bolardy ýagdaý. Aya göň aşağımızda bolsa gezip bolardymy? Bir fikret musulman dogan, adil bolan Hudaý Taala her gaýsyny öz ýerine goýupdyr. Ya bizim bedenimizi sünkten, etten, deriden, pustdan yaradıptır. Çünkü özü durup bilyen içine koyuptur içimizde. Daşını et bilen örtüptür. Etin daşını deri bilen örtüptür. Ham bilen örtüptür musulman doğullar. Eğer tersine olanmasa necere olardı. Ya bizim bedenimizde muhtelif uzuvları yaradıptır. El, ayak, göz, kulak. Her gaysını öz gelişyen yerine koyuptur. Gelişyen formuna yaradıptır. Gözden gözünü yerde koyuptur. Behterin yerde. Fikret inni gözü füyür defende koyan molsa. Doğru faydalanıp olardım. Fakat göğünü özlerdim. Gözü elinde koyan molsa, bilinde koyan molsa, ayağında koyan molsa. Yağday nezire olardı. Adil olan Hudaý Taala koymalı yerine koyuptur. Ya ellemiz gerişlerden as koyuptur. Eğer şunu kelleden as koyan molsa, bilden as koyan molsa, ayaktan as koyan molsa nezire olardı. Her bir insanın elleri beyleki azaları bilen taadul ve tenasuplu tevazunlu musulman doğan. Bir eli uzzirrak bolup, gısarak bolsa, fikretçine musulman doğan. Ya bir eli 15 kilo bol, bir eli 20 kilo bolan bolsa, tuğlu, erzo, vezinne den musulman doğan. Her bir insan dünya gelenden ta dünyadan ötýänçe beyleki azaları bilen Hudaý Taala şol el ayağını miran edip koyupdyr. Mesela bir çağa 60 santimetre bolsa, 50 deşen öwreda. Ulolu verenle 50 ulolye. Emme şol güçlükliginden 50 ulu kon bolsa aya elini götürüp bilertdimi? Adil bolan Hudaý Taala öz yerine goýupdyr, mizan-ı taadul berqarar edipdir şulan arasynda. Ya şeriaty buyurmada. Diýmeýär Hudaý Taala, şu 5 wagt namazyňyzy biz 4 saatyň içinde 1 wagtda okuýun diýmeýär. 5 wagtynda üýşürden. Her gaýsyn 5 tane yarım saata bölüpdir. Kim başarmaýar şunu? Ýylyň 10 kaýynda iň için diýipdir giýjegini. Tenha bir ay mübarek Ramazan ay. Günnüzünde fakat arada tutun menden çüreyim diýipdir. Edalet eýne edalet musulman dogan. Malyňyz her jere bolsa zekat beriň diýmenler. Bir hatda nesaby etse, o da ticaret maly bolsa 40dan bermeraň diýipdir. Yerekseniz 10dan mir, suwarsaňyz 20dan mir diýipdir. Gynmışy. Eýne edalet? La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Ya ukubat mujazatda bir adam ogurluk etse elini kesin diýipdir. Şonu eli bilen ogurluk etýär. Araq içmest bolsa 80 şallah gurun diýipdir. Fahşa işetse müteahhil bolsa rejim edin diýipdir. Eýne edalet şi. Bir näçe adamlary sual gelýär zehnimizde. Ey Hudaý adilliýäňiz, eş jamiaň görseň edalet ýok ki. Bir näçe adamlar nahayet garyplykda iýjek çöregini tapmanýar. Bir näçelerde ol elindäki maly näme etjegini bilenak, näme maşin minjegini bilenak. Bir näçeler diýsen şol merizlik bilen tahtın üstünden galmaniyeti, bir näçelerde sıhhat we salametiydi. Bir näçeler yetim edipdir, bir näçeler enataly, bir näçeler kül edipdir, bir näçeler uzyn edipdir, bir näçen gara edipdir, ağa edipdir. Niresinde edalet başyň diýip bir sual gelýärdi. Bizim gözümüzün görýän ýerinde edalet ýok ýalak. Biz zahirbin musulman dogan. An ruýe sekke diýär farsla. O tarafını, hakikatini gözlesen eýne edalet taşy. Bir adamlara Hudaý Taala garip etýänni eger şon baýadem bolsatdym, onda labagaw fil ard. Onda ýeriň ýüzünde fasik, fajir bolardylar, togýan ederdiler. Maly götürüp bilmerdiler. Bir näçelerde baýetýä, eger garip bolanmasa ýol ýitirerdiler. Bir näçeler meriz etýär Hudaý Taala,
şonu tamamı günahlarını yuyup da hemişe öz dergahına yalvarıp da Hudaý Taala imanlı geçirecek bolýar. Ey bu gurrun musulman doğan bir kıssa ay değil, şo bilen gow düşünüp bolýar. Hazreti Musa peýgamber ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam bir wagt Hudaý Taala sen edaletin görjekmen diýipdir. Zulmün suratyny edaletin maňa köket diýipdir. Hudaý tebarek ve taala sen palan ýaňa bar diýipdir, şeýle bir çeşme bardyr. Bukunna gözede dur diýipdir. Hudaý Taalaň adres beren ýerine barypdyr, bir jeňgeliň içi bir gözüň ýaşy ýalyk dur suwda çeşmede akypdy, bir bagyň ýerine pukunup durupdyr Musa peýgamber. Indi Hudaý Taalaň edaletini görjek ha. Bir atly gelýär, ajab durjosy, sawjoksu özümde ýadak gelýänni, el ýüzüni ýuwup da şondan hay süýnüp ýatyp da çeşmeden suw içýär. Şonno biline bir halta pulu bolmaly, daňyly şol gaçyp galýar. Bir de bilmäni halta pulu ep berip şotada gitýär. Musa peýgamber ýortup gelýär. Görse halta pulun için haltaň içinde 1000 dinar gyzyllan pul bar. Ýene öňkü jaýyna pukunup durýar. Bir jawan gelýär. Çeşmeden suw içýär, dewregini gözýär, bir halta pul bar, dewregini gözýär, adam ýok, alyp gitýär meni. Bir muddet soňra bir nabina, bir gözü kör, el taýakylja bir ýaşuly gelýär. Ajab istirahat etden boljak bir aba hawasy gowy ýer diýip bir bagyň aşagyna şo çeşmeň ýanyna gyşarýar. Ol detlap atly da ýadyna düşýär we pulum galapdyr o diýip de çeşme ewrilýär, şeýle gözleýär tapmaýar, ol gözü köre, gözü düşýär. Sen men pulum alan molmollyp ýakasyny tutýar. Ey men gözüm görene habarym ýok. Näçe edem pul? Ýok, sen alan molmollyp dergir bolýar-da şonu öldürýär şotada. Indi şeýdip de gitýär. Musa peýgamber heyran galýar. Ey bar Hudaýa, bir gözü kör nabina, bir bigune, pulu alan ol jawan, bu atly geldi de muny öldürdi. Nirete edaletçiň? Eyni edaletçi diýär Hudaý Taala. Wahy etýär. Eyni edaletçi diýär. Ol jawanyçe geldi, on atasynyň ýanky atlyda 1000 dinar algysy batdy. Ay mamleden bolup ýanky jawanyň atasy bilen bulogyny kesip, soňra bermän ýetdi. Ol oglana atasynyň puluna ýetdi. Bir körde bu atlyň atasyny öldürüp gaçyp ýetdi. Bir de atasynyň ganyna ýetdi. Niresi zulmuşyň diýär Hudaý Taala. Edalet demişi diýär. Subhanallah. Bizinki de şonjure musulman dogallar. Ay falanyny garyp edipdir, falanyny baý edipdir, falanyny merid edipdir. Ýok. Ol Hudaý Taala hakim bolan Hudaý Taala her zady öz hikmeti bilen öz ýerine goýýarda. Eyni edalet musulman dogallar. Hudaý Taalaň tamam eden işleri şayet zahiren bir de zulüm ýalyk bolup görünsin, emma eyni edalet şey. Näjire Hudaý Taalaň adil diýen adyny zindigiýe getireyli. Hudaý Taala biziň äzaýy bedenimizi edalet bilen goýmaly ýerine goýupdyr. Indi biz de eger adil ady bilen ýaşajak bolsak, istifade etdiğin yerine istifade etmeliler şolar. Göz bilen necre istifade etdiğidir. Namahrem gözü deyipdirmi? Eger göz bilen namahrem gözlesen, koymol yerine koymayan, edalete riayet etmen, zulmetyen. Kime? Özüne zulmetyen. Kulak bilen näme iş deyipdir? Ya beyleki azalar bilen. Hudaý Taala biziň bedenimizi 3 tatdan yaradypdyr. Ruhu, nefsu, cism musulman dogallar. Ruhun bir gazalary bar. Meneviyat, Kur'an eşitmek, Kur'an okuýmak, namaz okuýmak, wagdy nasihat eşitmek, ruhun gazasyny tekmil ýerine ýetirir. Cismiň de bir gazasy bar. O da helak bolmaly ýaly, onda gazasyny ber. Nefsini de edep et. Ewliyalaryň biri şu 3 zada edalet etmeligi barada bir gowy misal tutýar. Bir adamyň diye bir gowy berýän, gowy ihtiramly atasy bar. Bir de bir denanasy bar, bir de bir aýagulygy bar. Gowy gulagas jawan dost. Atasyna innena aş suwsuz ýalaňaç rahat edip goýupdyr. Hor bolup gelipýär. Denanasyny kamil ihtiýary fermany eline beripdir. Halan işini etýär, zenanasy otur diýse oturýar, tur diýende turýar. Aýagulygyny iýmini ýerine berip, sowukdan, gızgyndan saklap, ösü başyny örtüp de gowy edip saklaýar. Şular adama näme diýersiňiz? Ey nadan adam, ahmak adam diýilmermi? Gowur melzady, gowur meni, beterken ähmiýet bermeler zady ähmiýet beripdi o da. Sen men misalymyşy musulman dogan. Biziň bedenimizde ruh ata ornunna. Aksar adamlar ruhdan habary ýokda. Ruhun gazatı namaz diýdik. Namazını dogry okuýanak. Ruhun gazatı wagdy nasihat etmek diýdik. Wagdy nasihat dogry eşlenak. Ruhun iýbiskisi, ruhu eger takwiýet berjek bolsaň, bir ma'nawiyetler, bir dugalar, bir zikirler diýdik. Emma ruh aksar adamlarda hor musulman dogulýan ata ýalap. Emma nefs zinany ornunna. Nefsi öz ihtiýaryna goýguly. Halan işini etýär. Nefsi näme zady halasa, nefsiniň ýygyna düşügüli. Cismimizde aýagulyk ornuna, ruhumyzda ektiýada. Cismimizde halan zadyny berýärse, cismimiz kän gözleýär ruhumyzda. Eger edalet etjek bolsaň,
Ruhun qawwatda gözle, ruhun gazasını yerine getir. 5 wagt namaz okuy dipdir, el cemaat bilen okuy, ruhun keyf etsin. Maneviyet ver ruhuna. Nefsini de edep et. Öz izine düşür. Nefsin izine düşme. Nefsin izine düşsen günah var orada. Cismini de bir haddi berke ol yaltalık gelmesin cismine. Öz bedenimizde edalet edemizden sonra Hudaý Taala diye devrektaşında da bir adamla var. Mesela hanabadan, zenanan bilen öz aranda bir haklanma bitir. Oğul gıydığına muhabbet etmede, ya oğul gıydığına mal vermede, camiede bolmayada ekser adamlarda. Bir oğlunu bir gıydığını ekser de gıydla mehrum ediliye. Edalet et. Dene atan bilen, himtayelan bilen, milletin arasında. Hudaý Taala edalet bilen buyuruyor hadiye. Edalet dikeltiyen adam bolun diye aytıyor. Hasiyetinden haýsy bir adam jymmy giýje Hudaý Taala el-adl diýen adyny bir çöregi 20 bölüpde şoňa ýazsa el-adl ýazypda şonu iýse milletin galplerine musahhar bolar diýipdir awliýalar. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmemiz bu dünýäde abiray, ahirinde iman, ahiretde behişt jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.